Esselamu aleyküm Türkmenistanlar. Esselamu aleyküm dünya Türkmenleri. Men Hıdırov Kakımrat Türkmenistan halkın oğlu. Aziz adamlar Türkmenistanlar. Şun oraza bayramımız. Arapça Eid bayram diye, Eid mübarek diyorlar. Bütün ahli yurtta şu musulmanların bayramçılık günü. Bayramçılık gününü hepsi bellep geçip oturuyorlar. Oy Allahcan Hudacan hem Türkmenistanlıları, Türkmenistan musulmanları şu dileklerini, dualarını Allah'can kabul etsin. Hem sizin maksat maradınızı yetirsin. Tapağı diyor Türkmenistan'ın içinde mi? Dünyanın haysı kuncuğunu olaysın Türkmenistanlı. Sen emeğiniz dualarınızı kabul etsin Allah'can. Yönü Türkmenistan'ın içinde Türkmenistanlılar. Kıyınansam, hakiki dindar adamı yaşamak kıyın. Tapağı diyor haysı dindar olsun. Haysı dinden bitsin. Yönü esası en kıyın yağdaydı. Kıyınansam, Türkmenistan 90% musulmanlar. Yönü şu musulman deyip men hakiki musulman deyip elhamdülillah deyip sakkalını çıkarıp bir çıkıp bilen da dövüşün şöyleyip görköz. Sebebi sakkalı olsun. Sen şatır şutur sakkalın siriyeli. Sen sırası 100 gram arağı çiriyeli. Şöyleyip seni var ha provokasyon ediyorlar. Ne için biz şu dereceye getirdik? Ne için? Sebebi biz hemmemiz öz passivnatçılığımızdan. Passivni olamız. Ne bir dindar adamları yol var. Ne bir adaletlığı yol var. Ne bir azatlığı yol var. Türkmenistan'ın içi var ya yönü gömük yurt yağlı. Sebebi bu topor, cinayet topor çürüklerin, Kaşşey'in baş tutumluların oğlu Çıburaşka veren hem Jramflar Türkmenistan'ı var ya sakırt kayalı, sonku kanununa çeli, sonku kanun damcasına çeli, içip yülüklerini yaz içip başladılar. Biz şu zatları özümüz yol verdik. En esası bir nimetten, en prastoy zattan başlayalım. Yine bizim yazıcımızlar var. Büyük yazıcılarımız var. Bekisey Takıf. Yine nemesi var. Ramanı var. Bedirkent. Trilogiyası var. O Doğanlar deyip. Qallar var. Hıdır Meliyev. Hıdır Diryayev başlarsınız. Meliyev. Bir topor yazıcıları var. Yönü şu Türkmenistan'ın içinde metbuğa çap edene Uğur Berdi Muhammed'in boş kitaplarını çap ediyorlar metbuğatta. Yine seyredin. Biz şu zatları okuyup bilsek bize şu tay açık yol var olsa şu kitapları. Bizim yaşlarımız şu zatları okuyup sinetse de ruhnamanı okuman. Onların dünya karayıcısı ütkerdi. Yine siz aydın yine ne mesela Cüneyt Khan vardı yazdılar. Cüneyt Khan kimdi? Yönökey deyhandı. Yönü öz akıllı veren mirap olup şotayda olsan neme kazi ol özünü han ol eden adam sever on talandı vardı. Şu dövrde Türkmenistan'da demokrasi diyen var. Sever sen öz sposobnosti bilen sen öz okuyun bilen adamları öz yüzüne salıp biledin da sen baş tutan olup biledin. Şu zatları yol vermeyecek olup şu başta literaturadan başladılar. Edebiyattan ve songattan başladılar. Siz sine demseniz yine şu neme Bedirkent Ovadası'nın Cüneyt Khan'ın bir nökeri Sapar diyen şu Yefimov tip injiniyer Orsun Yefimov tip injinerini getiriyorlar. Yefimov tip injiniyeri getirinde şu Bedirkent kalasını şu tayda çıra geçirmek için elektrikçisi geçirmek. Yolda bulut olup şu tayda öyünü getiriyor da şu Yefimov. Şu Yefimov görüyor Türkmenlerin ne edip yaşayanlar. Türkmenler ne edip yaşayanlar. O tayda bir malda zatla vami. Berdi nahar iyi oturlamı. Şöyle prastoy Türkmen halkını görkeziyor. Yani şu yerde şu sapara tragediya oluyor. Ve o iyilerden olansan, yomutların iyilerinden olsan, on kıyızı kulu durmuşa çıkıyor. Kaç gidiyor. Bütün maskara oluyor da ovada. Ova iyillerin şu dövrde maskara. Yani nerede maskara çalıyor? Onlar ne adam değil mi? Onların bir yomut.
popular bir neme. Şu Efimov diyen adam şu döwürde saparın aňyny ütkediýär. Şu sapar osoň şu ne göýüni günäsini geçiyor. Men aýtjak zadymız var şu 30 ýylyň içinde biz Türkmen ýyly Türkmenistan şu zatlardan geçtik. Geçip barýan döwürden şu ösüp barýan şu srednjeviekoýadan köne däpdir suruny geçip başlan soň Sovet Soýuzy ýykylan soň ýene täzeden gelip bir sapartylky şu gadym zaman zatlar edip başlady öz oýunlaryny. Tire paraşçylygyny oýnap. Ul iýikçiligini oýnap. Şu srednjeviekoýa şu gömükleri ýol berip başta oturup öz nemelerini başka vilayetlerin elitelerini siyasattan çıkarıp o zaman öz neme şerikdeşlerini iyip başladı. Şu ideoloji häzirçiligi de otuyor. Şu siyasat. Şu Türkmenistan'ın içinde başka vilayetlere yol yok. Başka adamlara yol yok. Gıynansam şu tendensiya daşı yurttaki opozisiyada değil. Näme ol? Beýik ýazyjy diýip aýdýarlar, o çıkıp mena bir ýazyjy hasandy da göremek fantastik. O Gapurowyň döwründe Türkmenistan halky erwet ýaşapdyr diýip aýdýar. Men şu döwrüň şaýady. Men şu döwrde kiçikdim. Aşgabatyň içinde meske satylýardy. Zguşony malako satylýardy. Her zat näme diýsen satylyp oturýardy. Vilayetlarda da şöyle, zguşony malako hiç kim iýmedi şu wagt. Meskede satılıyordu. Yöne şu taydı men kiçik ýagdaýymda men ejem kakam bizi daşa neme alıp gidýärdi Orsiýada. Şo döwürde men heran galadym. O tayda oçurtdy şu produkty üçin. Näme ýalan sözler? Bir adamlar gorjuşturup otyrlamışlar. Bir-birini ýagatçak bolýarlar. Gıynansam şu zatlar var ya. Şu zatlar var ya adamlar. Şoň üçin Türkmenistanlar açık bolmaly hemme zat. Orslar aýdy prozrачность diye. Nemeler aýdy İngiltereler İngiliz dilini bilýänler transparency diye. Türkmenistan için açık bolmaly da hemme zatlarda. Şu bizde Türkmenistan'ın içinde siyasatta däl, iktisadetde däl, haýsy uğruna alaýly, haýsy puda alaýly. Bizde şu zat gömük. Hiç yerden maglumat alıp bolunak. Bular şöyle näme diýen wezipeli oturan adamlar prokuraturada, milisiyada, KNB'de öz telefonuny saytda goýmada gorkup otyrlar. Elementa olar silawy struktury diýeli. Ekonomika ministri, bank nemesi başlygy. Olar goýup bilen web saytlary ýok işsin. Näme üçin? Sebäbi gorkuda. Sebäbi ogurlama wara. Şöýdip halka gömük etsen, ogurlap halkın pulunu ogurlamak aksat oluyor. Şu dereceye yetirdiler bular. Näme üçin biz Türkmenistanlar bir-birimizi ýagyp bolmaly. Bir vilayet ýagyp bolmaly. Sebäbi şöyle adamlar, öňe çykan adamlar şu siyasat alıp barýarlar. Şu siyasat alıp barýarlar, gynansan. Ine düýnün gün Azerbaycanyň ministri yaptır, yalnız toplum energetikasını. Şu taýda siz bir zatly düşündünüz mü näme zat vardı gurrun gidenni? İş zat vardı düşünmedin. Sebäbi diktir yazıp beren zatlar. Näme üçin geldi? Näme sebäbi geldi? Türkmenistanyň haýsy budogunda näme işlejegini o taýda. Haýsy pulunda näme gider Türkmenistan? Türkmenistanda näme gelir? İş zat görkezen aklar. Şöýdip 30 ýyllap bizim Türkmenistanyň halkynyň pulunu ogurlap, Türkmen halkyny bütün dünýäň iýilini ýaýradyp, azar waryny berip geçip otyrlar bular. Indi Türkmenistanlar. Siz özüňiz, men sizi düşünüp otyryn. Opozisiýa diýdiňiz olan, siz inanmaýaňyz bu zatlar, inanýaňyzmy öz işleriňiz. Ýöne men öňüne maýdyp gelip otyryn. Häzir maýdyp otyryn. Siz Türkmenistanyň içinden adam döremese, Türkmenistanyň halk galmasa, siz özüňiz ýagdaýyňyz ütküdip bilmeýäňiz. Siz özüňizden başlamaly. Öz goňşularyňyza inanyp başlamaly. Aany garandaşlaryňyza inanyp başlamaly. Bir-birini goldap berip başlamaly. Şonda
ýagdaýlar ütkär. Eğer şu zatlar etmeseniz, häzirki ýagdaýdan çykmaýaňyz. Başlan, çykmaýaňyz. Men size aýdyp otyryn, sizin eliňizde şöyle pursatlar var. Siz özüňizden bileňiz. Köçeler sizinki bolmaly. Gijesini diýip aýtdym. Häzir indi gündüzde de geçip bileňiz indi. Sizin eliňizde rejimiň adamlary häzir slaby. Hemen işgärleriň hemmesiniň familiýasyny bilmeli diýdim men size. Bilmeli. Naperçot. Hemmesini. Sebäbi terrorçuluk gurumy. Terrorçuluk. Hiç kim şo taýdan gaçyp gitmez ýaly. Halkın cezasyny almaly ýaly etmeli şolar. Giýje gündi siz Türkmenistanlylar. Sizin eliňizde. Köçeler etajly gala ýaly. Etçe işinizi etip bileňiz. Etçe işinizi etip bileňiz. Bärden garaşyp oturma. Daşy ýurtdan bir opozisiýa diýip otyrlar. Bara, bular öz işleri. Bular 30 ýyllap jaý gurup ýörler saman jaý. Saman jaý näet gururlar, näet gurulmaly tapawut ýok. Biri gurup başlandy, bu baştan başlaýarlar. Şöý diýip gurun geçip giderler. Näe 30 ýyllap gurun geçen bolsa, ýene 30 ýyllap geçerler. Ýöne siz bu zatlar inanjak bolsaňyz, siz onda hemme zatdan eliniz çekip oturuverin garaşyp. Ýöne siz şo zatlara ýol bermejeňizi men umydym bar. Sag bolun. Indiki duşumuza çelli.